Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 26-njy oktýabryna gysanynda Merkezi Aziýa Koreýa Respublikasy Hyzmatdaşlyk forumy Aşgabatda geçiriler. Aşgabatda Halkara Neft Gaz forumy öz işine başlady. Türkmenistan Hataýa TV gaz iýermekde öňdelik eýleýär. Amerikanyň Birleşen Ştatlary smartfonlar üçin bir meňzeş zaryat giriş talaplaryny ulanşa girdiýär ýaly habarlar ýetirýär. Gelinginde bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Merkezi Aziýa Koreýa Respublikasy Hyzmatdaşlyk forumy Aşgabatda geçiriler. Koreýa Respublikasynyň Pusan şäherinde Merkezi Aziýa Koreýa Respublikasy Hyzmatdaşlyk forumynyň 15-nji mejlisiniň çeýeklerine Türkmenistanyň Daşary işleri ministri Raşid Meredow bilen Koreýa Respublikasynyň Daşary işleri ministri Pak Ji-nyň arasynda duşuk geçirildi. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň habar bermegine görä, duşugyň başynda ministrler Türkmenistan bilen Koreýa Respublikasynyň arasyndaky iki taraplaýyn we köp taraplaýyn formatda hyzmatdaşlygy ösdürmek oňyn ösüş depkenini kanagatlamak bilen belediler. Şunun bilen baglykda diplomatlar soňky ýyllarda Merkezi Aziýa sewtiniň ýurtlary bilen Koreýa Respublikasynyň arasyndaky hemme taraplaýyn özara gatnaşyklary üstünlükli ösdürmegiň eňe täsirli mehanizmlarynyň birini öwrülen Merkezi Aziýa Koreýa Respublikasy Hyzmatdaşlyk forumynyň işine ýokary baha berdiler. Türkmenistanyň Daşary syýasat edarasynyň ýollaşysy Türkmenistanyň bu forumy başlyklyk etmegini kabul edýändigini bellep, Aşgabat şäherinde 2023-nji ýylda Merkezi Aziýa Koreýa Respublikasy Hyzmatdaşlyk forumynyň 16-njy mejlisine işçiň taýýarlyk görülip başlanjakdygyny belledi. Şeýlekem iki ýurduň arasyndaky parlamentary gatnaşyklaryň ähmiýetini belleýän Raşid Meredow, Türkmenistanyň parlamentary gatnaşyklaryň ösdürilmegine möhüm ähmiýet berýändiklerini bellep, şu ýylyň noýabr aýynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň Koreýa Respublikasyna amal aşyrjak ilkinji resmi saparynyň iki ýurduň arasyndaky iki taraplaýyn gatnaşyklaryň taryhynda hem parlamentary hem de özara hyzmatdaşlyk ugurlarda täze sahypa açjakdygyny belledi. Taraplar iki taraplaýyn we köp taraplaýyn gün tertibiniň meselelerine degip geçip, sowda we ykdysady hyzmatdaşlygyň ugurlaryny giňeltmek we medeni insanperwerlik gatnaşyklaryny hasda çoňlaşdyrmak uruny ıgrarlygyny görkezýän Türkmen Koreýa hyzmatdaşlygynyň depkenli ösüşini bellediler. Aşgabatda Halkara Neft Gaz forumy öz işine başlady. Şu günü paýtagtymyzdaky Sowda Senagat edarasyna Türkmenistanyň neft we gaz 2022 adly halkara sergi öz işine başlady. Günüň ekenji ýarymynda bolsa bu ýerde ugurdaş halkara maslahatyň plenar mejlisi geçirildi. Indi 27-nji gezek geçirilýän bu iri neft gaz forumy Türkmen Gaz we Türkmen Neft döwlet konsernlary, Türkmen Geologiýa Korporasiýasy tarapyndan hemde Gaffney Klein Britan kompaniýasynyň ýardam bermegine Türkmen Forum Hojalyk Jemgyýeti bilen hyzmatdaşlykda guruldy. Ol energetika puwdagyny mundan welekde durnukly ösdürmek boýunça sewitlen dialogy berketmege, Türkmenistanyň neft gaz senagaty puwdagyny gönü daşary ýurt maýy goýumlaryny çekmek üçin mümkinçilikleri giňeltmege bagyşlandy. Ýergelene welesek, şu gezekde çäre daşary ýurtlardan 100-den gowrak wekil gatnaşýar. Mehmanlar dünýäniň 45 döwletinden kompaniýalaryň 200-den köpüsini wekilçilik edýärler. Şolaryň hatyryna daşary ýurtly bilermenler, ýurdumyza hereket edýän diplomatik wekilhanalaryň halkara guramalaryň, degişli kompaniýalaryň wekilleri bar. Şeýlede gyzyklanma bildirýän taraplary maslahata online usuly goşulmak mümkinçiligi döredildi. Şuňky serge Sokor, CNPC, Gaffney Klein, Schlumberger, Dragon Oil, Metro International, Aret International Group, Barrett Hill, Eni Turkmenistan Limited, Yag Nefti Gaz Provide Limited, Halder Topsoy, Chalk Energy, Mitsubishi Corporation, Siemens Energy LLC, Sumitomo Corporation Europe Ltd ýaly energetika ugurly kompaniýalaryň 50-den gowrak gatnaşýar. Sergi diýwarlyklaryny ýürütüleşdirilen düzümleriň öňde barja innowasion tehnologiýalardyr. Hödürleýän döwri wap hyzmatlary giňden açylyp görkezilýär. Türkmenistanyň neft we gaz 2022 adly halkara maslahaty we sergini halkara habarlar giňişligine şöhretlendirmek üçin öňde barja media gullyklarynyň 30-dan gowragyndan jurnalistleriň 40 goloýunyň hasaban magorso nowatdaky foruma gyzyklanmalaryň ullugyna şaýatlyk edýär.
günün ikinji ýarymynda geçiljek halkara maslahatyň esasy mowzugy energetika pudugyny durnukly ösüş boýunça dialogy we nefsgat senagatyny günü maýy goýmar çekmäge bagşlanan kem bolsa, onu howanyň öýtkemek bilen bagly ähli meseleler baradaky pikir alşmalara da giň orun berler. Türkmenistan Hataýa TV gaz iýermekde öňdölük eýleýär. Türkmenistan şu ýylyň awgust aýyna Hataý Halk Respublikasyna 2,19 milliard kub metr TV gaz iýerdi. Bu barada Hataýyň gümrük gullugynyň maglumatlaryna salgylanyp Interfax habarlary gullugy habar berýär. Şeýlelikde şu ýylyň başyndan beri Türkmenistan Hataýa iň uly TV gaz iýerji ýurtlaryň biri bolup durýanlygy belenildi. İkinji orunda Russiýa barýar. Bu ýurt Hataýa 2,14 milliard kub metr TV gaz iýerdi. Üçüncü orunda Awstraliýanyň Hataýa ýerilen TV gazynyň möçüri 2,278 milliard kub metr deň boldy. Hataý awgust aýyna 13,12 milliard kub metr TV gaz satyn aldy. Turga geçirjiler arkaly TV gazyň öpüşünçiligi 10 göterim artyp 5,15 milliard kub metr deň boldy. Türkmenistanyň TV gazy Hataýa Türkmenistanyň Hataý gaz geçirjisi arkaly iýerliýär. Bu gaz geçirjiniň 4-nji şahasy gurmak goýunça gepleşikler dowam etdirilýär. Şu ýylyň sentýabr aýynda Samarkand şäherine geçirilen Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasynyň sammitinde Türkmenistanyň prezidenti bilen Hataý Halk Respublikasynyň başlygynyň arasynda geçirilen gepleşiklerde Hataý tarapy Türkmenistanyň bu gaz geçirjisiniň 4-nji şahasyny gurmak baradaky teklibini gollap çykyş edipdi. Amerikanyň Birleşen Ştatlary smartfonlar üçin 1000 zaryat geriş talaplaryna ulanşa girdi. 2024-nji ýyla çenli satyljak smartfonlar, planşetler we kameralar ýaly ähli elektron enjamlarda USB-C zaryat beriş portlaryna ulanmak hökman etjek düzgünüň soňky tasdiqnamasyny berdiler. Ýewropa Birleşigi USB-C, mikro USB we ýyllarym ýaly dürli elektron enjamlarynyň zaryat beriş girişlerini standartlaşdyrmak we elektronika galynlary azatmak maksat edilýän bu düzgünüň agza döwletler tarapyndan tasdiqlananlygyny habar berdi. Makulanan düzgüne göre göçme elektron enjamlaryna täze standart zaryat beriş porty USB-C bolar. 2024-nji ýylyň ahyryna çen ähli täze smartfonlar, planşetler, sanly kameralar, nauşnikler, göçme video oýun konsollary, gürleýjiler we klawiaturalar kökmany suratda USB-C zaryat beriş portlaryna eýe bolar. Şeýlelikde dürli elektron enjamlaryna ýekiji zaryat beriji ulanyp bilinär. Täze enjam satyn almak üçin kabellary we zaryat berijilere satyn almaga zerurlyk bolmaz. Häzirki wagtda Android enjamlarynyň köpüsine USB-C porty arkaly zaryat berilýär. Nauşnikler we başga da dürli esaply täze notebooklar hem şol zaryat berijilerden peýdalanýarlar. Apple öz smartfonlaryna käbir planşetlarda we nauşniklarda ýyllarym diýilýän başga bir giriş ulanýar. Kompaniýa täze öňürjek iPad we notebooklaryny USB-C girişine ulanmagy makul bilýär. Ine mehriban müştaklar, Atawatan TV-de saýlanan habarlar gepleşigimden şoňuňka sanyna size ýetirmek habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekim Türkmenistanyň prezidenti Awstriýa Respublikasynyň prezidentini gutlady. Türkmenbaşy we Posan şäherleriniň arasynda dogonluk gatnaşyklaryny ýola goýular. Türkmenistanyň wekiliýeti Merkezi Aziýa Koreýa Respublikasy 15-nji hyzmatdaşlyk forumuna gatnaşdy. Mary welaýatynyň hekiminiň ornwasary wezipesinden boşadyldy. Türkiýe döwletleriň ulag ministrleriniň duşugy ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňşen okap bilersiňiz. Mehriban müştaklar, eger-de biziň saýtymyza ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketden Atawatan Türkmenistan plajeniýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimden indiki sanlaryna görüşýänçek, hoşda bolun.